İstanbul sergi merkezinde yurdumuzun eksport xaritlarının sergisinin açılış davrasyny ilki bilen Türkmenistanyň we Türkiýe Respublikasynyň döwlet senalary ýanglandy. Iki dostugynyk yurdun döwlet senalary ýerine ýetirlenden soň Türkmenistanyň eksport xaritlarynyň sergisiniň açylış davrasy münasibetli çykyşlara giň urun berildi. Çykyş edenler İstanbul şäherine Türkmenistanyň eksport xaritlarynyň sergisiniň açylmagy bilen çäre gatnaşçylary tüýsürekden gutlap, bu serginiň iki yurdun arasyndaky dostlugyny gatnaşyklaryny ösürmekde möhüm ähmiýete ýa boljagdygyny berk inem bildirdiler. Belenşäli bu sergi Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow we Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň hemde Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň Türkmenistanyň we Türkiýanyň özara gatnaşyklaryny hasam ýokary derejede çykarmagy gönüktirilen ýyzykdarly tagallalarynyň netijesidir. Serginiň açylış dawrasyna çykyşlaryň dowamyny iki doganlyk ýurdun döwlet başlanlarynyň tagallalaryny netijesinde Sowda ykdysady gatnaşyklarynyň ýyzykdarly ileridilýänligi belenildi. Şunyň bilen bir hatarda Türkiýede geçirilýän häzirki serginiň Türkmenistanyň önüm öndürjileriň giň mümkinçiliklerini görkezmek bilen ýokary tehnologiýalary, innowasion işläp taýýarlamalary, öňde barjy tejribeleri alşmak üçin netijeli meýdança bolup hyzmat etjekdigini aýtdy. Köp ugurly sergide türkmen önüm öndürjiler tarapyndan eksport edilýän ýokary hili xaritlaryň giň toplumy, senagat we obuhujylyk puduklary üçin enjamlar, ätiýaşlyk şaýlar, guruluşyk ferişdeleri, hojalyk we elektronika tehnikalary, öý hojalyk xaritlary, dokma önümler hemde beýleki türlü önümler we ýerine ýetirilýän hyzmatlar görkezilýär. Ma'lum bolşaly Türkmenistan wataňymyzda öz ykdysady kuwatyny anamly artyryp, ykdysadyýety döwri bäpleşdirmäň strategiýasyny ýyzykdarly durmuşa geçirýär. Dörli gullarda amallaşylýan giňerimli özgörtmeler bolsa ýurdumyzyň baý mümkinçilikleriniň daşary ykdysady gatnaşyklaryň ösürmegine has özüne çekici bolmagyna oňun şertleri döredýär. Munyň özi daşarky bazalarda öz ornuny pogtolunurmagy, şeýle hem täze ogularda hyzmatdaşlygy ýol goýmaga çalışýan daşary ýurtly hyzmatdaşlarda şolsany türkmen işgularyna aýratyn gyzyklanma döredýär. Häzirki serginiň geçirilmegi milli liderimiz Gahrman Arkadamyň başyny başlan we arkadaly Gahrman Serdarmyň münasip hemde üstünlikli dowam edýän netijeli daşary ykdysady siýasatynyň möhüm ugurunyň beri hökmüni Türkmenistan bilen Türkiýe Respublikasynyň arasyndaky sowda ykdysady gatnaşyklary ýeşur hyzmatdaşlygy pogtolunurmagy aýratyn ähmiýet berýändigini aýdyn ýüze çykarýar. Şeýle bolan soň geçen aýda geçirilen Ministrler Kabinetiniň meclisinde hem hormatly prezident bilen döwlet tarapyndan daşary ýurtlarda gurulýan 23 şöyle halkara şäherleriň netijeli hyzmatdaşlygy pogtolunurmakda oly ähmiýete ýetigini belläp, Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasyna eksport xaritlarynyň şu sergini geçirmek boýunça değişi işleri alp barmak taşyrdy. Taraplaryň ýeşewlarynyň serginiň meýdançasyny netijeli ulanyp ýetişen gatnaşmaklary, iki doganlyk ýurdun döwlet başlanlarynyň sowda ykdysady gatnaşyklaryň dowamly ösürmegine, täze ýeşur gatnaşyklaryň ýoly goýulmagyna hemde bu gurda berýän beýleki ajaýyp golawlarynyň netijesinde iki ýurdun xaritlarynyň berik bazarlaryna netijeli ornaşmagyna oňoýly ýardam eder. Sowda ykdysady hyzmatdaşlyk türkmen türk gatnaşyklarynyň esasy ugurlarynyň biri bolup, durnukly we uzak möhletleýän häsiýete eýdir. Munyň özi hyzmatdaşlygyň bar bolan uly kuwatyny iş ýüzüne durmuşa geçirmek ýeşana ýardam bermäge hyzmat edýär. Şoň görä 2-5 iýul aralygynda Türkiýe Respublikasynyň İstanbul şäherine geçirilýän Türkmenistanyň öndürilen eksport xaritlarynyň giňerimli sergisine möhüm ähmiýet berildi. Ma'lum bolşaly Türkmenistanyň we Türkiýe Respublikasynyň döwlet hemde hususy düzümleri özara bähwitli ykdysady hyzmatdaşlygyň munun beýlegem ösürmegine uly gyzyklanma berýärler. Berkarar wataňymyzda hormatly prezident bilen alparyan siýasatynyň esasy ugurlaryna laýyklykda soňky ýyllarda önümçilik ulgamyny uly müçürde döwlet hemde daşary ýurt maýy goýumlary goýulmak bilen milli ykdysadyýetyň okuny ösmek üçin mäkem binýat töredildi. Sergi meýdançasyny türkmen milli ykdysadyýetyniň ähli puduklaryny döwri bäpleşdirmek hemde diversifikasiýalaşdyrmak boýunça anyp barýan işleri, döwlet maksatnamalaryny we innowasion täsirlemelerini çäklerini üstünlikli amala aşyrýan çäreleri, giň işleýän şöhlenirýän puduklaryň diýwarlyklar ýerleşdirilipdir. Hormatly prezident bilen innovasiýalary we döwri web tehnologiýalary ornaşdyrmak hasabyna guruluşyk pudugyny ösürmek möhümdigi barada aýdyp, akylly şäher we akylly öý täsirlemelerini üstünlikli durmuşa geçirmeli esasy we bilen hataryny kesýetdi. Şunyň bilen barlykda Türkmenistanyň berkarar döwletiň täze ýamanyň galkyn
90-njy döwrüniň ajaýyp nişanly öwürlen gahrman arkadamyň paýhasyndan binýat bolan Arkada şäheriniň äwrt uly tasamalarynyň binagärlik şekil nusgalarynyň sergisiniň esasy bedigini öwürlendigini bellemek gerek. Gahrman arkadamyň ýoly goýan asyl başlangyçlaryny häzirki döwürde arkadaly gahrman serdarymyň üstünlikli dowam etmegi netijesinde anyp barlayan milli ykdysadyetimizi senagatlaşdyrmak, gaýtadan işleýän pudugy berkitmek, ýokary tehnologiýaly senagat önümçilikleriniň gurulşyklary boýunça ýeri maýy goýum tasamalaryny amala aşyrmak, siýasaty, söwda, ykdysady hyzmatdaşy giň ugurlar boýunça ösürmek üçin oňun şertlери öpçünediýä. Şeýle-de sergi mehmanlary söwda we hyzmatlar ulgamyny türkmen telekeçileriniň gadanyň üstünlikleri, giň görnüşli haretleriň saty boýunça ýürütilýän dükanlaryň goraýan işi bilen tanışdyrýar. Serginiň çäklerindäki ýürüte meýdançyda türkmen we türk tarapynyň ýeşewleriniň arasyna iki taraplaryň dowuşuklaryň geçirilmegi meýilleşdirildi. Serginiň birinji günüň dowamyna geçirilen dowuşuklar Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasy bilen hyzmatdaşlygyna ileri tutulýan böhüm wezipeleň biriniň söwda, ykdysady ulgamdaky gatnaşlary ösürmekden ibaret bolup durýanyny tasdiqlady. Giňerimli gözden geçirilişi synlamaga gelenler türkmen ykdysadyetiniň durly puduklarynyň eksport ugurly, hususan Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzaýlarynyň önürgen önümleri bilen ýakyndan gyzyklanma bildirip tanışdylar.